November ayının 21-i. Şol bir wagtda halkara okuwjy güni. Bütün dünyada köplenç okuwjylar bu güni ullakan umid arzular bilen bayram etýärler. Ýöne Afganistanda bolsa bugün başga bir reňi bar. Müňlerçe gyzlar üçin okuwjy güni mümkinçilikleri ýatlamakda dälde eýsem bu ýapyk gapylaryň tamamlamakdan arzularynyň alamatydyr. Kabil'in gün batarındaky üýleriň birinde 2 sany ýaş gyz sadaja okuwjymyzyň gaýry-standart ötýärler. Kitaplaryň bu ýawaşça agdarylmagy üýleriň yerinde ýyllar boýy ýokary okuwjaýynyň hawasyny edip birinden eşitilýär. Halkara okuwjy güni gelipdir. Welin hanuz hem bilim ýurtlarynyň gapysynyň biziň ýüzümize ýapykdyr. Günde umidkar bolýars, ýöne entegem şol ýapyk gapylar görýärs. Kabla bolmak döwrüne diňe bir näçe ay galan merhaba, hazır üýdäki technik üstünde sabak okuyor. Ol şöyle diyor. حاصل سمستر 3 قابلگی بودم که دانشگاه برایم بسته شد. Oglanlar sapak okuyorlar, gelecek kuruyorlar. Ýöne biz bolsa tamaşaçy bolup galyp otyrs. Şähriň ýene bir bölегinde 2 sany ýaş oglan, biri okuwjy, ýene biri täze uçurum açyk hawada oturup kitaplaryny agdarýarlar. Olar aýtýarlar, okuwjy güni şöyle bir gün bolmaly. Her kim ayrımçılıksız ona gatnaşmaly. Naqibullah jurnalizm bölümünün okuwçysy şöyle diyor. فارغ میشوند به هر نهاد و هر جایی که میرن اینا را اولین سوالی که از اینا Jurnalizm bölümünün uçurumunun okuwçylarynyň qiyinçylygy diňe mümkinçiliklerini ýoklugy dälde okuw tamamlanandan soňra iş mümkinçilikleriniň ýoklugyny iň uly qiyinçylyk diýip belliýär. Bu ruwayatlaryň gaptalynda ayal haklaryny goraýjylar hem golýan bu etleri görüne yatan aýramçylyk diýip ýatlap we gyzlaryň ýokary okuwdan mahrum edilmeklerini adam gıymatlıklarına karşı ve hem de yurdun ösüş doğrusunda ulu buet deyip naqdiyalar. Halkara okuwjy güni 1-nji gezek 1939 ýyly Pragda bolan wakylardan soňra şöyle ad takyldy. Ol günde okuwjylar azatlygy üçin göreşdiler we gata agyr bahalar tölediler. Bugün hem onun ady şu habarlarda ýatlaýarlar. Gelecek kuramak uğrunda okuwjylaryň roli, akademik azatlyklary goramak we her türlü basynyň garşysynda göreşmek. Ýöne Afganistanda global habar ýapyk gapylarynyň arkasynda gizlenen. Bugün ona gidişlik bayramy bolmak deregine Afgan gyzlary üçin häsret göwnüne örilipdir. Bu häsret hiç kitap öz sahypalarynda gizläp bilmezler. T24 telewizyny Abdurrahim Kerimi.